Keremli daglardan bir ussat dörän, Watany janyndan has eziz gören, Sadalyga, pespällige gol beren Sungat äleminde Geldi Bäşidir. Ula sarpa goýan, kiçä hormatyn, Ýüz tutsaň gaýgyrmaz barja hyzmatyn, Adamkärçilikden alyp lezzetin, Asyrlaň ussady Geldi Bäşidir. Dag çeşmeleň, dag bulaklaň gözbaşyn, Käkilik jerenden dolduryp daşyn, Synmaz gaýalardan alyp söz başyn, Ylham bilen gaýnan Geldi Bäşidir. Çynarynyň waspyn gülden çeçeklän, Ýapragyndan setirlerini seçeklän, Myhman barsaň güler ýüzli gujaklan, Daglaryň şahyry Geldi Bäşidir. Sähralaryň tarypyny ýetiren, Goşgularyna sözünden bal gatylan, Seniň adyň ussatlykda tutulan, Hakdan içen şahyr Geldi Bäşidir.